Beýik Taňryň ady bilen men Welmuhammet Welimuhammet hoja ýa Welmuhammet hoja seň aýdyşyň Çaýboýunda dünýä gelip-de Hezar Bisäçi Çaýboýunda dünýä gelip şu tada bolup şu tada ulalyp hemme zadym şu tada. We Dädem ne ulakan bir ştatynyň bir belli at gazanan adamlarynyň biri Abtjan ahun diýip 30 ýyllap tany Imam Juma Gommet bolup şu men özüm Danmarkda okydym. Onsoň men Gazagystana gitdim. Hatem işana gidip şoň Hatem işanyň zyýaratyna baryp we şol ugurda-da bir kitapda broşur tuwaletde bir kitapda ýazyp Däde Gorkut şu kitaby men şol Hatem işan diýip şoňa neme Onsoň Däde Gorkudyň zyýaratyna men gitjek diýende, onda diýdiler, Gyn, heýwere neme, sen on iki gün wizaň bar. Heýwere diýdi, ony neme etmäň gyn diýdi. Indi her näme-de bolsa gitjek diýdim men. Bäher taryhy gitjek we dädemiň wesýetini bitirjek diýip şeýle. Gitdim, ne kynçylyklar bile gitdim. Bardym, gördüm, Däde Gorkut heýwere hor ýatyr, heýwere töwir neme. Men diýdim, dädem nädip dünýä edebiýatynda iň ki ýokary edebiýatçylaryň birisi diýip aýdypdy. Bir şüjrek dädem aýdýany, dädem ýa düşüşmäpdir. Dädem aýtýan bolsa büjrek bolmaly, üstünde ymarat zatlar salynmaly. Bir näjür hor ýaty diýip, ol ýatyşyny görüp agladym oturyp gitdim. O taýda äksimde bardyr şoň gaşyň gabryň gabryň başynda oturan şony ony görüp-de gam bolup oturanma-da Nawaýy, Miralyşir diýýärler. Miralyşir-de şu kitabynda ýazypdyr. Şo Miralyşiriň oglunda ýazyp goýupdyrlar. Türk edebiýatynda Däde Gorkuda ýetjek edebiýatçy häzir bu madaça gelmäpdi-de, indi-de gelmegi heý bir kyn diýip şeýle bir ýazyp goýan nemesi bar eken. Pes men aýtdym, dädem häliki özünden aýtmapdyr muny, nemepdir. Türkmenistandan biri zeň urdy. Sefiri Türkmenistanda minämi? Biz diýdi, bize diýdi bir süri kitap gerek diýdi. Şu süri kitaplar şol teýi edip bilersiňmi sen şu kitap ugrunda gezip beren bolsaň seň başarjak işiň diýip şeýle diýip aýdan soňra mende şu kitaplary dostlara tabşyrdym. Bir gün Tehrana zeň urdular bir 17 jilt şu kitaby men teýi etdim diýip. Şu taýdan bilafasla şu taýdan Tehrana hereket etdim. Ertir şol nämä bardym. Baramda görsem mende hudaý şu kitaplary ýygnap amat edip goýupdyr. Günorta günorta men nahar iýip geleýin diýip-de nahara gitdim. Nahary iýip geldim. Onsoň olar bersemen diýip, iýiber-ä diýip, el saýgym alyp çykyp barýarkam, onsoň yzyma birden suwsadym. Bir suwjaz ýokmy diýip soranda, onda bar, ýahşalla bar diýip, ol gitdi ýahşallan suw getirmäne, gapydan bir adam geldi. Bir uzyn boýly bir adam, onda salam aleýkissalam, onda diýdi, kitap harytdaryt diýdi, men welaýatmyş. Destnewis bolsa alýan diýdim. Destnewis bolmasa men diýdim, men almaýan. Ony getirip berdi maňa. Gördüm atam bir, men dedim hiç çapiye diýdim, men dedim bir derdi men neymi kore diýdim. Ol adam suw getirdi. E, tükançy. Suw getirdi. Suw işte atam men şu kitap satjak diýip aýtýar, alýaňmy diýdim. Aldy gördi, o inki bir derdi şuma mi kore diýdi. O näjire diýdim men. Onu destnewis, men dedim ýok bu destnewis. Bir çapy, heý göre owadan ýazylypdyr. Ala diýdi, sen diýdi, ol diýdi, ýüze ýakyn diýdi, kitabyň bar diýdi. Destnewis kitabyň bar diýdi, bir-de diýdi, üstüne edafa bolar diýdi. Onda oňa öwrülip aýtdy, hatman diýdi, çen jarefti ini bere befruşi diýdi, kesi neharide ini diýdi. Şu göreýin diýdi. Şu alsa alar, almasa jubaklap gideýin diýip diýdi, neme etdim diýdi. Aý, näçe bereýin diýdim men. 30 tümen, 30 müň tümen ber-a diýdi. Ýöne edafarak berip, men 35 tümen berdim, muny aldym. Aý doktor Siddigiň ýanyna gitdim. Oň ýanyna gitdim, oňa eltdim köketmi şeýle doktor bir kitap tapdym şu ýerde. Ol gözledi, aý nä indi çygat-da diýdi, size zatdan diýdi. Puly tendakdy tüjük diýdi. Çi diýdi, çi kitap diýdi, kitap tal diýdi näşe diýdi. Biziň edebiýatçylarymyzda türkmen edebiýatçylarynyň içinde muddai men diýen, bilýän diýen adamlary kökezdik. Olar-da bir hepde on gün saklady. Olarda diýdi, ýok, derde degmeýän kitap diýdi, bu diýdi, biderek, biderek kitap diýdi. Bir golýazma tomynyň bir edafa golýazma kysmatynyň bir kitaby artdy-da, başga da derdi degen bolmady. Onsoň men Amerikada agaýy doktor Azmuny şoň nemesini iberdim. O bende huda-da ony açyp bilmäpdir, görüp bilmäpdir, ondan bolmady. Soňram Şähruz aga tabaýy iberdim. Şähruz aga tabaýda bir, bir hepde geçenden soňra zeň urdum men. Şahruz näme boldy şeýle? Onda diýdi, bize bundan hiç baş çykarmadyk diýdi. Näme nämedigini bilmedik diýdi. Ýöne diýdi, şu gije biz Sama Baruşçydan bilen oturyşygymyz bar. Professor Sama Baruşçy we üç nefer ýene-de gapdalyndan. Öz ussatlar doktor Ýaguby ýaly adamlar, Şahguly ýaly adamlar bular oturýarlar, Sara Behzat ýaly beşerler oturyp barresi etýärler, o bi Däde Gorkut. Maňa zeň urdular, aga şo kitap öz eliňdemi? Ýa bir ýerden kopýa aldyňmy? Men dedim öz elim, onda gaýym sakla şo kitap heý bir derdiňe degip. Nahaýatan bir tarykadan resaneýi boldy. O-da ýaňky aýtýan ýalak Metin Ekiji şu Gazagystanda gezip ýörken şoňa aýdanda, o göraka-da bilipdir ki, bi kitap Däde Gorkut kitaby tapylmaýan kitaplaryň biri. Bilabasyr telewiziona baryp-da, telewizionda men şuny tapdym diýip-de elam etdi. Eý görä bir särjda ijat etdi. Mundan-da bir Şährudydyr Metin Ekiji belki Sama bagşy bolar narahat boldy. Aga biz munuň üstünde işläp ýördük. Sen näme diýip Metin Ekijiye berdiň muny diýip. Derhal surat aňry çekdi-de her gaýta soňram bir çykandan soram Düktor Sitdik men bildim diýdi. Ýene biri men bildim. Bu tasynyň adamlary biz bildik diýdi. Her kim özüne çekip men tapdym, men bildim hem men bildim bolup kän meni gelip getirene Azerbaýjanly edip goýdular. Meni gazak edip goýdular. Her kim bir öz nemesine görä ýorup-da şony neme etdiler. Boldy. Indi galybyň adyna näme kitap dakmaly? Oň üstünde dawa turdy. Birisi diýdi ki, Kümmet nusgasy diýip tutaýlyň. Birisi diýdi, ýok, muny Eýran nusgasy diýip tutaýlyň. Biri diýdi, Türkmenistan nusgasy diýip, türkmenler diýip. Men Abdurahman diýejiň maslahaty bilen Fikri bilen şu Türkmen sähra nusgasy adyny intihap etdim. Binami Türkmen sähra adyny-da sebt etdik. Hatda milliard pullar pişnahat boldy ki şu adyň üstünde. Men aýtdym, birçe ýerde türkmeniň ady tutulýar. Türkmeniň ady hiç ýerde ýok, birçe ýerde. O-da şuň üsti bilen türkmeniň ady dile düşýär diýip, Türkmen sähra nusgasyny intihap etdim. Wagty gelip bir dile düşdi. Zaten ondan soňram danyşgahlar, zatlar, hemmeçik ýerler meni däwet edip başladylar. Onunki de 13 defa näme Türkiýe çagyrdy. Her bir 10 günden 10 gün çagyryp, 10 gün bitada, 10 gün bitada. Soňram Gazagystan düşündi muňa. Gazagystan näçe gaýtaram muň üstüne näme etdi. Çünki Gazagystanyň haky bar. O haky deki üçin Däde Gorkudyň makbarasy Gazagystanda. Türkler uly tutdular heýwere. Hatda çagyryplar we Baýburtda bir gün tätili umumy etdiler. Şu neme edip heýwere bir ähmiýet neme etdiler bir küçenmeň adam edip. Şeýle bir uly tutum etdiler. Hatda de kitapaý dersilerinde de şony kilaçyşymynda de şony getirdiler. Şu tedriçe kitap neme bolup çykdy. Gara surat kän ýerde peýda etdi bi. Kän ýerde at gazandyk türkmen edebiýatyna zadyna. Hawa öz elimde bar. Çap. Çapdan hem her kim şoň ýüzünden kopiýasyny ýaýratdym, pahş etdim kitaby nämäni Däde Gorkudyň kitabyny ýaýratdym. Hatda şu wagta ýüze ýakyn kitap şoň üstünde çap bolupdyr. Türkiýede çap boldy, bir zaman inglisi çap boldy, Gazagystanda çap boldy, Türkmenistanda çap boldy, Azerbaýjanda näçe eseri çap. O zaman her kim öz düşünişine görä şony tefsir o çap etýärler. Çünki Däde Gorkut kitaby owal iki serisi owal baty. Birisi Watikanda baty, alty dastany baty, üç däne şeýeri baty. Soňra dersidini almanda baty Jengide Jengewel Jahanide Türkiýeden gidipdir. 12 dastan, şu üç şeýer tekrary. O da wagt ýene elbetde Muşabe we Vatikan nemeleri. Emma meň tapan kitabym 14 hekaýaty bar. 14 hekaýaty bar. Oň içinde şu bir hekaýatyň birisi bir seferi nemetýä, Dede Gorkut şol Türkistana gaýtýar. Mekge diýip Hazreti Muhammedi pygamber neme bolanda şony görjek diýip de gitýär o. Baýburtda 3 ýyl galypdyr. Baýburt diýen şäher Türkiýäniň bir şäherinde 3 ýyl galypdyr. Şu Baýburtda bir goşgular goşupdyr. Adam häzir hiç bir adam ony ýaly goşgular häzir ýok diýip şeýle maňa aýtdylar da. Şonuň üçin bi gadri munazzam, bi gadri şu dagyk, bi gadri jalyp edip ýazypdyr şol şu şeýr kitap hiç bir ýerde ýok diýip şeýle bir nemeler bar. Ondan soňam gidip-de, baryp-da, üç ýyldan soňram Mekgä barypdyr, ýa Hezreti Resuly görüp-de, tenha sahabeýi türkzeban, şo Däde Gorkut, o öwrülip gidip, Türküstana baryp, Şimken diýen şäherde şo wepat bolupdyr. Şo makbarasy şo tar. Biz bu tada aşakda ýatyr, biz ýokaryk çekjek bolmaly, biz şu öz nemämiziň ugrunda işlejek bolmaly, edebiýatymyzyň ugrunda, öz ferhengimiziň ugrunda işlejek bolmaly.